Yan habarlardan belläp geçmedi alı Ukrayna prezidenti Petro Poroshenko Ukrayna Krimde öz kontrolluğunu gaýtadan dikeltmek üçin ähli zady eder diýdi. Bu barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan giňişrak maglumatyny bilelikde dinläliň. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Ukraina Krima gözükçülüğüne dikeltmek üçin elinden geleni eder diýdi. 5-nji ýylda Kiýewde jurnalistleriň öňünden çykyşynda Poroshenko her gün we her pursatda biz Krimy Ukrainaga gaýdyp getirmek üçin ähli zady etmeli diýdi. Poroshenko ortaýatyň 2014-nji ýylyň mart aýynda Krymy anneksiýa etmek bilen baglylykda Moskwa garşy gerilen sanksiýalary güýçlendirmek üçin halkara partnýorlary bilen işleşmegini dowam etdirmegi wada berdi. Ortaýatyň dünýäniň Ukraina tarapdar koalisiýasyny bölmegine mümkinçilik bermezlik möhümdür diýip Poroshenko aýtdy. Poroshenko bu çykyşyny 7-8-nji ýylda Senagat urundan öten uly 8lik guramasynyň sammitiniň öňü sirasynda etdi. Kiýew sammitde ortaýatyň Ukraina goşulmagy meselesine seredilmegine we Ýewropa Birleşiginiň şu aýyň aýagynda boljak maslahatynda ortaýada garşy sanksiýalary ýylyň aýagyna çenli saklamak kararyna gelinmegine umyt baglaýar. Poroshenko ortaýatçy separatistleriň gözegçiligindäki regionlar bilen serkede gola ýerde ortaýatyň harbiýleriniň jemlenmegi barada berilen habarlar boýunçadan çykyşynda ortaýatyň goşun salmak howpunyň öňgörülip eşidilmedik derejede güýçlüdigini aýtdy. Biziň serkedimiziň golayynda goşunlaryň şeýle sany geçen ýylyň awgust aýyndan bäri jemlenmändi. Şeýle köp sanly harbiýni şol ýerde saklamagyň çynlyky bir sebäbi bolmalydyr diýip Poroshenko aýtdy. Ukrainanyň prezidenti 4-nji ýylda parlamentden ýyllyk çykyşynda ýurdun gündogrunda giň tutumly söwüşleriň tutaşmagynyň ägir tuly howpunyň bardygyny aýtdy. Gündogor Ukrainada hökümet güýçleriniň we ortaýatçy separatistleriň arasynda alınıp barylýan söwüşler zerarly 2014-nji ýylyň aprel aýyndan bäri 6400-den gowrak adam wepat boldy. Poroshenko'nun ýyllyk çykyşyndan bir gün öň Ukrainanyň resmiýetleri we ortaýat tarapyndan goldanýan separatistler ok atışygy besetmek barada Germaniýanyň we Fransiýanyň araçylygynda fevral aýynda lalaşyga gelineli bäri gündogor Ukrainada bolan iň güýçli söwüşlere sebäpkär bolmakda bir-birini aýpladylar. Gozgalyňçylaryň gözegçiligindäki regionyň paýtagty Donetskden günbatardaky Mariinka şäherçesinde bolan çaknyşyklar barada deden çykyşynda Poroshenko giňişligiň ýykynçylardan doly arasalananlygyny aýtdy. Poroshenko söwüşlerde 5 Ukraina eskeriniň wepat bolanlygyny habar berdi we garşy tarapdan 80 adamyň öldürilenligini hem 10 adamyň şol sanda ortaýat raýatlarynyň ýesir alynanlygyny aýtdy. Kiýewiň we NATO'nyň ortaýatyň gündogor Ukrainadaky konflikte göne goşulýanlygyna subutnamalaryň köpelýänligini aýtmaklaryna garamazdan Moskwa gündogor Ukraina esker ýa ýarag iberýänligini ret edýär. 3-nji ýylda Mariinka şäherçesiniň golaýynda Ukrainanyň pozisiýalaryna garşy hüjüme separatistleriň 500 we 1000 aralygyndaky san bilen gatnaşanlygy habar berildi. Gozgalyňçylar şol sebäpler bilen baglylykda Kiýewi aýpladylar. Poroshenko tez wagtda Ukrainada Birleşen Milletler Guramasynyň goldaw edarasynyň açyljakdygyny aýtdy we muny Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň parahatçylygy döredüjileriniň ýurdun gündogorunda bolmagyna tarap ilkinji ädim diýip adlandyrdy. Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kärdeşim gözellendiňlediňiz. Gepleşigimizi Demirgazyk Owansana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýär. Russiýanyň Owan paýtagty Kaulaky elçisi Demirgazyk Owansanda howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşýandygyna howatyrlanma bildirip, bu sebäpdäki söwüşçüleriň Merkezi Aziýa hem wehim salyp biljekdigini aýtdy. Elçi Aleksandr Mantiskiniň aýtmagyna görä, Owan hökümeti Russiýadan harby ýardym sorapdyr. Ol Owan hökümetiniň soraýan bu kömegine Russiýanyň oňoýly jogap bermegi gözüňünde tutýandygyny bellidi. Bu barada Kaulak habarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň taýýarlanan giňişrak maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Awganistanda Merkezi Aziýaly militanlaryň sanynyň barha artýanyny Awganistanyň içeri işler ministerligi tasdiklady. Ortaýatyň Kabuldaky elçisi Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşýanlygyna howatyrlanma bildirdi. Daşary ýurtly jeňçileriň Demirgazyk Awganistanda köpçüliklerin ýerleşendigini elçi aýtdy. The situation which is now Russian Republic activities and we strongly support. Elçi Aleksandr Mantiskiniň aýdyşyça Awgan hökümeti ortaýatdan harby kömek sorapdyr. Ortaýat Awgan hökümetiniň soraýan
Yarag we harby wertelyut ýardamyna oňoýly jogap bermegi gözüňde tutýar. Demirgazyk Awganistanyň jeňçiler Merkezi Aziýa ýurtlaryna da wähem salyp biler. Merkezi Aziýaly jeňçileriň esasy maksady şoldur. Biziň maglumatymyza görä Demirgazyk Awganistanda müňlerçe Merkezi Aziýaly jahatçy hereket edýär. Olar Merkezi Aziýa ýurtlarynda da dartyllyk döredip biler. Demirgazyk Awganistanda yerleşen daşary ýurtly jeňçiler Merkezi Aziýa ýurtlaryna geçmegiň ýoluny gözleýär diýip ilçi aýtdy. Awgan hökümeti Demirgazyk Awganistanda jeňçilere garşy görüş üçin hem alada edýär. Yerli ilaty ýeraglandyryp başlady. Diňe Gunduz vilayatynda 1000-den gurrak yerli ýaşaýjy eline ýerag aldy. Bu yaragyl toparlary öňki meýdan komandirleri ýol başçylyk edýär. Awganistanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Nejip Danışyň Azatlyk radiosyna aýdyşyna garanda yerli polisiýa güýçleri daşary ýurtly jeňçilere garşy görüşde Demirgazyk Awganistanda netije beripdir. Demirgazyk Awganistanyň Ençeme vilayatynda yerli yaraglylar teröristlere garşy görüş alyp barýar. Erbeki atly yerli polisiýa gullukçylary jeňçiler bilen çatışykda köp ziýan çekýär. Ýöne daşary ýurtly militanlara garşy görüşde yerli yaragly toparlaryň roly uludur diýip Danış aýdýar. در تمام جبهات جنگ در اون ولایتی که پلیس محلی فعالیت میکنه موثرترین فعالیت Demirgazyk Awganistanda türkmenlerim gowçun bolup ýaşaýar. Demirgazyk Awganistanyň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän regionynyň aglabasynyň ýaşaýjylary türkmenlerdir. Basabalyjy öňki Sowet oşunlaryna garşy görüşen türkmen komandirler hem ýene eline ýerag aldy. Öz oba etraplarynyň goragy üçin türkmen ýeraglary Talibana we daşary ýurtly jeňçilere garşy görüş alyp barýar. Emma türkmen ýeraglaryna hökümet ok ýerag kömek etmeýär. Olary diňe yerli halk goldaýar we ok ýeragy satyn alýar. Şoňa garamazdan böyle yaragly toparlaryň has hopuldygyny halkara krizis topary soňky ýerden raportynda ma'lum etdi. Erbeki atly yerli yaragly toparlaryň asuda ilaty gynamalara duçar edýäni habar berdi. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosy üçin. Gepleşigimizi Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Paýtagyt Aşgabatda 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýa Olimpiýa oýunlaryna görülen taýýarlyklaryň çägine şäheri awadanlaşdyrmak boýunça alınıp barýan işleriň dowamında köp gatly ýaşaýyş jaýlaryndaky çanak antennalar aýrylýar. Aşgabatyň käbir sebitlerine çanak antennalary dolu aýrylyp gutoran bolsa, käbir sebitlerine bu çäre täzelikde girişlerini habar berilýär. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Gurbanyň taýýarlanan maglumatyny dinläliň. Paýtagtda çanak antennalary aýyrmak işi dowam edýär. Ilki başda Aşgabatyň käbir raýonlaryna çanak antennalary ýaşaýyş jaýlarynyň diwarlaryndan aýrylyp, olaryň üçöklerine geçirilen bolsa, indi üçöklerdäki antennalar hem ýok edilip başlandy. Aşgabatyň Parahat 1 we Parahat 2 mikroraýonlaryna köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň köpsiniň diwarlaryndan hem üçöklerinden hem çanak antennalary aýryldy. Häzir şol jaýlaryň üçökleri garalypdyr. Paýtagtyň beýleki raýonlaryna hem çanak antennalary aýrylýar. Bu antennalar dom pavleniýanyň işgärleri aýrylýarlar. Olar her gün bir jaýyň üçüne minip, şol ýerdäki antennalary söküp aýrýarlar. Olar ilki bilen ýaşaýjylar antennalaryň aýrylajak dowарды duýdurýarlar. Ýaşaýjylaryň köpsi aýrylan çanak antennalaryny ýygnamaýarlar. Çanak antennalaryny diýdi bilen ýanlary hem bar. Eýesi alan çanak antennalary nire äkdilýändigini anyklamak başartmady. Ýöne eýesi çanak antennalary ýygnalyp, uzypsy wagtdan tatylýandygy hem aýdylýar. Şol bir wagtda hem çanak antennalary aýrylan raýonlaryň köpsinde ýaşaýjylar telewizionyasy galdylar. Häkimetleriň wada beren kabel telewizionyasy entäp eliterdel. Aşgabat telefon ulgamy edarasynyň kabel telewizionyasy diýip adlandyrylýan IPTV telewizionysynyň kabelleri çekilende bolsa, olar boýunça entäp hiç tat görüp bolmaýar. Bu kabelleri çekýän Aşgabat telefon ulgamy edarasynyň işgärleri bu kabelleri arkaly takmynan bir aýdan soň telewizionya tomoşa edip bolar diýip aýdýarlar. Anyk haçan bu kabel telewizionyanyň işläp başlajakdygyny olar hem bilmeýändiklerini aýtdylar. Aşgabat telefon ulgamy edarasynyň bu kabel telewizionyasynda ady telefon liniýasy arkaly hem tomoşa edip bolýar. Emma bu edaranyň häzirlikçe täze müşterileri bu hyzmatyna biriktirmäge texniki mümkinçiligi ýokdugyny bu edaranyň müşterileri hyzmat edýän ofislarynyň işgärleri aýdýarlar.
Täze müşterileri bu hizmete biriktirilenden soň ady telefon liniýalardan hödürlenýän IPTV'nin hili öň kısymdan peselli televizyon signalynyň kesilip durmagy adaty bir ýagdaý öwrülip barýar. Kä halatda ýarym saatlap hem signal kesilip bilýär. Çanak antenler aýrylan käbir zaýlarda Türkmen Telekom'un kabel telewizionyasy hem bar. Emma bu hili mümkinçiligi bolmadyk ýaşaýjylar diňe adaty antenler arkaly Türkmenistan telewizionyasına tomoş etmeli bolýarlar. Öňem Türkmen telewizionyasına tomoş etmek islemän çanak antenler goýan ýaşaýjylar antennalarynyň aýrylmagyna näýili. Açtuğunun IPTV hizmetinin peydalanyanlık hem bu televizyonun playlistinin nägili. IPTV arkaly esasan Ortaýadan we Türkiýanyň telekanalları görkezýär. Açtuğunun işgärleri ýakyn wagtda IPTV televizionunyň playlistine NTV Plus telewli paketiniň goşuljakdygyny aýdýarlar. Olar bu wagdalaryny eýen geçen ýyldan bäri gaýtalap gelýärler. Emma şol ýakyn wagt entek goýulmaýany meňzeýär. Häzir çanak antennalary esasan paýtagtyň köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna aýrylýar. Howly hususy ýaşaýyş jaýlarynda çanak antennalary degilmeýär. Häkimetler çanak antennalaryň aýrylmagyny şäheri gözelleşdirmek boýunça alınıp barlayan işler bilen baglanyşdyrýarlar. Habarçymyz Murat Uranyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Paýtagy Taşawatda ilatyň hususy eýçiligindäki çanak antennalaryň aýrylmagynyň ilatyň garaşsyz maglumat almak mümkinçiliklerini kynlaşdyrýanyny aýdylýar. Amnesty International guramasynyň bilermeni özleriniň Türkmenistanaky ýagdaýa syn etmegi dowam etdirjekdigini aýtdy. Azatlyk radiosu bu mesele barada Amnesty International guramasynyň Günorta Kavkaz we Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça bilermeni Zulfiýe Abdullaýewa bilen söhbetdeşýärler. Söhbetdeşligi kärdeşim Ýowşan Anurwan geçirdi. Zülfiye, soňky döwürlerde Türkmenistanyň ilatyň hususy eýçiligindäki satelit antennalarynyň köpçüliklerini gopardylýanyny, raýatlaryň alternativ habarlar almagynyň barha kynlaşýanyny geçdilýär. Bu ýagdaý barada sizde nähili maglumat bar? Yeah, we also receive reports about these difficulties, and to start with, in Turkmenistan it has been always very difficult to access independent information. Howa bu kynçylyklar baradaky habarlar bize demälim. Başda bellemeli da Türkmenistanda gararsyz maglumat almak hemişe-de kyn boldy. Ýurdun içindäki aktivistler we jurnalistler içeride bolýan zatlar barada habar bermezlikleri üçin häkimetleriň bir topar basyşyna sebäp bolýarlar. Daşary ýurtlarda kyn ýeşirler bolsa Türkmenistanyň içindäki ilada habar ýetirmekden kynçylyk çekýärler. Sebäbi häkimetler daşary ýurt medeniýetyna el ýeterliligi çäklendirýärler we bir gözekçilikde saklaýarlar. Mysal üçin raýatlar daşary ýurt neşirlerine abuna ýazylyp bilmeýärler. Regionyň beýleki ýurtlarynyň adamlary internet arkaly gararsyz habarlar alyp bilmeýärler. Emma bu Türkmenistanda gaty kyn. Geçen ýyl resmi maglumaty görä ol ýerde 4 ýa 5 million iratly tutuş ýurtda 12.000 sany internet abunaçysy bardy. Bu gaty az bolýar. Munyň üstesine internet gözegçilikde we çäklendirilen internet kafelerinde hem maglumat el ýeterliligi kyn. Emma indi häkimetler adamlaryň hususy eýçiligindäki satelit çanaklaryny aýyrmak bilen ýene bir gezek ilatyň gararsyz habar çeşmesini baglamaga synanýarlar. Öden bu gezek muňa has erjel ýapyşdylar. Olar antennalary güýç bilen mejbur edip aýrýarlar. Kä halatda adamlar olaryň aýrylýanlygyny hem bilmän galýar. Onsoň biz bu ýagdaýdan ören ala edýäris. So we're very concerned about this situation. Zülfiye, beýle ýagdaýda siz Türkmenistanlylaryň informasiýa almak kynçylyklaryny ýeňletmek üçin näme etmegi planlaşdyrýarsyňyz? Olara näme kömek edip bilersiňiz? Yeah, it's a very difficult question what an organization like Amnesty International can do. Amnesty International ýaly guramanyň bu hili ýagdaýda näme edip biljegi ören kyn sowal. Sebäbi biz ol ýere baryp bilemzok, beýleki adam hukuklary gözegçileri ýaly bize de ýurdun içine girmäge ruhsat berilmeýär. Biziň bu ýerde edip biljek zadymyz ýagdaýa gözegçiligi dowam etdirmekden we ýurtda bolýan zatlary hem adam hukuklary problemalaryny jemgyýetçilige ýetirmekden ibaret. Netijede biz bu ýurda el ýeterliligi bolan ýagdaýa täsir ýetirip biljek paýdarlaryň we guramalaryň ünsüni bar bolan problemalara çekeriz. Türkmenistandaky ýagdaýlar barada ýazmagy dowam etdireriz. Şeýlelikde dogruçul we gararsyz ýagdaýda taýýarlanan maglumatlar Türkmenistanyň içindäki adamlara we ýurt daşyndaky türkmenlere baryp ýeter hemde olara ýurdun has gowy geljegini gurmaga kömek eder diýip umyt edýäris. Turkmen people who are outside and help them to form more a better picture of their country. Yoksa da siz şu olayda Türkmenistana barmagy finansyk etdiňizmi? We have been trying before for many years. Biz Türkmenistana baryp görmek üçin köp ýyl finansyk, emma gynansak da bu golayda beýle finansyk etmedik.
but not recently, unfortunately. Kardeşim Ýowşan Anorwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda galla oraw başlandy. Bu çäre Ahal, Balkan, Lewap we Mar welaýatlaryna 3-nji iýunda başlandy. Daşowuz welaýatynyň bolsa bu welaýatlaryň hatyryna 14-nji iýunda goşuljakdygy habar berilýär. Eýse galla oraw nähil alınıp barylýar. Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Türkmenistana habarçymyz Röwşen Çarifden Mar welaýatynyň käbir etraplarynaky galla meýdanlaryny aýlanyp görmäge haýyş etdik. Röwşen, Mar welaýatynyň haýsy etraplaryny, ýagny haýsy sebitine aýlanyň ilki bilen bu barada görüň beräýsäň? İlki bilen Mar welaýatynyň men bu taraplaryna aýlandym. Bu Tawtawadyr etrawyny naşlap ýolutyny etrawy, ondan soň bu Mar etrawynyň käbir owlaryny aýlanyp gördüm de, şol ýerdäki, ol ýerde häzirki wagtda näýdisiňaly orak nusany başlady. Indi Röwşen, şu aýlanan etraplaryňda galla oraw nähil alınıp barylýar? Häzirki wagtda şol galla orawynyň alınıp barylyşy elbetde diýde boljak, gidip dur. Şol oraw bilen meýdanlar, şol ýerde hukuk işgärler we polis tanklar bar. Şol meýdanyň her çetinden durýarlar. Ondan şol orawyň gidişine synalip dur ekenler, şonu kontrol edip kontrol aslynda saklaýan ekenler. Näme sebäpden olar gözegçilik edýärler? Ýagny näme şeýle zady nähil zerurlyk bar? Şol orawa gelen bolsa, şonu hiç kim almasyn diýip hukuk işgärler goýulýar. Da şoňa seredip hemen işin gidişinde şol durman alınmaly tehnika durmaly däl diýen gurrunlar bar. Orak mümkünde yetişen buğdayı almak üçin hemen tehnika kontrol edýärler, hemen ýankylyk, ogurluk, ýalyk ýagdaýlar bolmaz, ýalyk hukuk işgärler goýulýardy. Indi şu hukuk işgärleri şu ekin meýdanlarynyň ählisine goýulýarmy aýdyşyň ýaly ýa-da diňe käbirlerindemi Röwşen? Ýok, bu ählisinde de goýulýar. Bu ýam bir 4-5 ýyldan bäri, belki ondan köpräk wagtdan bäri dowam edip gelýän bir ýagdaý. Bu goýulýar şol orak mümkünde şol edilişi buğdaýy gerek gelende hukuk işgärleri öz kontrolünde saklaýar şonuň orak işlerini. Her gün Röwşen? Awşan bismillah diýip iş başlaýar, amma olen şo iş gutarýança şolar şo taýda durmaly. Ondan soň käbirniň aýdyşyna görä şol hatda beýleki ýankylanýan ammarlara çelli hat, şoňa çelli uradýanlyklaryny, şoňa çelli ýanda bolýanlyklaryny aýdýarlar da. Röwşen, indi geçen ýyllarda käbir kärenetçiler ýa-da daýhanlar şu galla oraw mövsüminde käbir tehnik ýetmezçilikleriň hem bolanyny barada gurrun edipdiler. Häzirki wagtda şu tehnikanyň ýetmezçiligi edýändigi duýulýarmy? Bu mesele barada bir maglumat alyp bildiňmi? Elbetde häzirki ýagdaýda şonuň tehnik ýetmezçilikleri bar, sebäbine bir meýdan alynan bolsa bir meýdan alynanok. Munyň sebäbini soranymda olar aýtdy, şol tehnikanyň yetmeýänligi bilen düşündirdiler. Daýna goraýmana bir tehnikalarym alınýar bolen, ýöne şondadan şu tehnikanyň ulanysyndaky kadrlary saklanoklar da bilişine görä, biziň howa şertlerine görä şol tehnikany 24 sagatlar dogurman hep bilen wagtlar bar da 7 günläp 24 sagatlar işledilýän ýeri bar da şol ikisinden giýjegin bir şeýdip işledilýär. Bänin soňun ol tehnikada zaman döwülýän ýagdaýlar bar da. Ondan da şeýle ýanky buğdaý alynandan soňky hamanny kiplap ýip bilen danky diýen tehnikalar bar. Ana şol tehnikanyň ýetmeýän ýerler bar da, soňundan şol ýar meýdanlary ýakylymy ýörýärler da otlap. Soň beýle tarapdan şol buğdaý ýetişdirilende dem şonuň dökümine imkanlar ýetmeýändigini aýdýarlar da. Röwşen, Mar welaýatynyň gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmagyň üçin köp sag bol. Sag bol. Hormatly dinleyijiler, ýurtdan gelip goşan maglumatlarda daýhanlaryň ýa-da kärenetçileriň mülk ýeri ýa-da kärennesine yer almakda hem käbir kynçylyklar bilen ýüzeýiz bolýany aýdylýar. Ýa habarçymyz Röwşeniň hem belläp geçýärli daýhanlaryň hatda kärennesine yer alanynyň soň hem käbir bökdönçlükleri duş gelýäni bellenýär. Eýse daýhanlaryň mülk ýeri ýa-da kärennesine yer almak mümkinçilikleri nämelerden ibaret? Biz bu meseleni Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy Amanmurat Bugaýewden öwrenip bermäge haýyş etdik. Häzir ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen bu mesele barada geçiren söhbetdeşligimizi etjäz. Amanmurat, Türkmenistanda mülk ýeri ýa-da kärennesine yer almakdaky kynçylyklar nähili? Ýagny yer almakdaky prosesleri gurrun beräýsäňiz. Yurtda kabul edilen yer kodeksinden ýa-da beýle kanunçylyk aktlarynyň hasap edersen bu meselede umuman közünçlük bolmaly.
durmuş hakykatyndan hasap berýän welin problem eken. Ne amanrada mesela bir adam diýeli ekin ekmek isleýän şu hasyl almak isleýän bir daýhan kärine ýerine mülk ýerini almak üçin döwleti arkaýyn ýüz tutup bilýärmi? Bir şo ýüz tutanny nähil tejribeler başdan geçirýär diýeli bir daýhanyň misalyny gurrun etsek. Ol arkaýyn ýüz tutup bilýär, ýönemen ýa öňde diýişim ýaly oň ýaşaýan ýeriniň goloý boltumyna şoňa berer ýaly ýer ýok. Sebäbi ýylat sany bilen ekrançylyk üçin yaramly ýerin tutýan meýdany ikisi bir-birine bap gelen ok, yer ikisi isle uly. Şonuň üçin oňa dürli ýerlerden yer hödürleýärler, ýöne baryp şo ýerlerde işläp bilen ok. Ku bolsa yer düdügi bolsa ýene gaýry şertler gabat gelen ok, gara çeýip ýa sekil bolsa. Amanrada inni daýhanlar ýa-da kärenetçiler şu mülk ýeri ýa-da kärenesine yer alynsoň, olary haýsada bolsa bir çäklendirmeler goýulýarmy ýa-da haýsada bolsa bir kontrolluklar edilýärmi? Men öz tanşymyň misalyny gurrun bereýin. Ýurtda mülk ýerini edinmege töňläp dagdan mumiýalananam kyn. Inni enseme ýyllar 3 hektar kärende ýer bolan tanşym şol ýer bilen bagly enseme kynçylyklar bilen yüzbeýiz bolýar. Ine olaryň käzir. Birinji kynçylyk yer şertname esasynda oňa kärennesine berilen, ýöne ol ýere näme ekmeliligini kärennes tanşym dälle daýhan birleşigi kesgitleýär. Bir ýurt boýunça ähli kärennesin başdan geçirýän ýagdaý. Ikinji kynçylyk kärennes tanşym islemese de daýhan birleşigi Galla önümleri owa hyzmat ýaly ensime edara bilen şertname baglaşmaly. Bir ýurt boýunça nokot gaýtalanýan bir meňde şertnamada galla paýta hasylyny ýetişdirmek üçin kärennese iň oňa şertleriň dörediljektigi, şol şertler bilen üçin ediljekdigi ýazylan. İş ýüzünde şol wada berilen şertnama ýazylan zatlaryň üçden birde amal edilmeye ýöne bardyr. Kärennes tanşym ýylyň aýagyna goşadyrnyň sinnek şol hyzmatlaryň tölegini, muzluny dol tölemäge borçly. Üçüncü kynçylyk kärennes tanşymyň ýetişdiren hasylynyň 1 kilogramda öz hojalyk hajatlary üçin özüne alyp galmagy haky ýok. Eger ol şol taraf berza etmese kanun esasynda jenaýete çekilýär. Dördüncü kynçylyk şertname esasynda kärennesi tanşym ýyl aýagyna alan girdesiniň hasabyna birgiden salgyp tölemeli. Ekkenne ýok, dikkenne ýok, karmanyna häzir hojalar, ýagny daýhan birleşiginiň owa arsyllygynyň ýol başçylary kärennesi tanşymyň daban arabynyň hasabyna, onuň töleýän salgydynyň hasabyna ködürlüğüne ýaşaýar. 5-nji kynçylyk tanşym öz kärenleriniň iňsizce wolugyny da öz öýçün derur bolan gök baksa ekillerini ekip bilmeýär, onu ekmek gadagan. Eger şol düzgün bolsa, onuň elinden kanun esasynda kärenlerini alyp bolýar. Muman birgiden istifak göni men ehasalar diýip şular hasap edýän. Tehra. Amanrada Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp bereni gurrunlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem köp sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz ýa-da makallalarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55. Jaň edin ýa-da SMS ýazan. Şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip oturýar. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.